Türkmenistanyň demokratik saýlawy DWT Halk Demokratik Hereketiniň syýasy platformasy. Türkmenistanyň demokratik saýlawy DWT Halk Demokratik Hereketi DWT Türkmen jemgyýetini, ähli demokratik güýçleri we türkmen halkyny birleşdirip ýurtda düýpli demokratik özgerişleri amala aşyrmak maksady bilen döretildi. DWT Türkmenistanyň halkynyň we halkara demokratik guramalarynyň gollawy bilen Türkmenistany demokratik we konstitusion özgörleşdirmeleri şeýle hem Türkmenistanyň durmuşyny gowlaşdyrmak üçin düýpli sosial ykdysady ütgeşmeleri geçirmegi maksatlaşdyrýar. 1. Syýasy özgertmeler. 1. Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütgetmek. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesini ýatyrmak we ähli halkara kadalaryna we Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda parlament respublikasyny konstitusiýada berkitmek. 2. Türkmenistanda bir palataly parlamentli we parlamenta göni saýlawly parlament respublikasynyň berkitilmek. Parlament premier ministri belleýär we premier ministriň teklibi boýunça Türkmenistan hökümetini tasdikleýär. 3. Garaşsyz hökümet şahalarynyň we garaşsyz kaziýet berkidilmegi. Hukuk goraýjy edaralary we prokuraturany özgertmek. 4. Ähli insan haklaryny goramak we ýerine ýetirmek. Ähli syýasy tutsaglary boşatmak. Türkmenistan Jenaýat kodeksiniň syýasy maksatly erkin beýan etmegi boýunça adam hukuklaryny bozýan ähli maddalaryny ýatyrmak. 5. Birleşikleri, partiýalary we kärdeşler arkalaşyklary döretmek azatlygyny berja etmek. 6. Parahaçylykly ýygnanyş, ýürüýüşler, demonstrasiýalar, mitingler we iş taşlaýyşlar azatlygy. 7. Söz azatlygy, senzuranyň gadagyn edilmegi, garaşsyz habar beriş ferişteleriniň işçiligini tertiplemek we olary kanuny laýyklykda goramak. Metbugatyň demopolizasiýasy. 8. Syýasy we ykdysady özgertmeleri geçirmek. Häkimiýetiň kem-kemden merkezden daşlaşdyrmak. Yerli dolanmaçlary ösdürmek. Meclisiň wekilleriniň hukuklaryny we yktyýarlyklaryny giňeltmek. Ähli derejedäki häkimleriň erkin saýlawlaryny geçirmek, halkyň gatnaşmagyna garaşsyz we aýdyn saýlaw ulgamyny döretmek. 9. Türkmenistanyň raýatlarynyň giň internet ulgamyndan peýdalanmak we içindäki maglumatlara el ýeterli haklaryny we azatlyklaryny döwlet tarapyndan kepillendirmek we üpçün etmek. DWT ösüş ýoluny, progressy çatlaşdyran, öňde barajy güýçleriň biri bolan internetiň global we açyk tebigatyny ikrar edýär.